Tatarstanaky talipler türkmen banklary tölenen okuw töleýlerimizi geçireni okduýar. Kazan Federal Uniwersitetinde ýokary bilim alýan onlarça türkmenistanly talip okuw töleýleri bilen bagly meseleler sebäpli kynçylyklara duçar bolýar. Has takygy olaryň ine atalarynyň Türkmenistanyň döwleti değişli banklarynyň baryp şu ýylyň fevral aýyna tölen okuw töleýlerini türkmen banklary henizem agdalýan ýokary okuw jaýynyň hasabyna geçireni ok. Bu barada şeýle kynçylykları başdan geçirýän bir talip atlandyrylmazlyk şertini azatlygy habar berdi. Okuw töleýlerini tölemedik talipler halkara studentleriň kabinetini özleriniň 1-nji maýy üçin okuw töleýlerini geçirjekdikleri barada düşündürüş ýazdy. Egerde şol görkezden tenäçeni Türkmenistanyň döwlet banklary tölenen okuw töleýlerimizi geçirmese, bizi okuwdan çykarýarlar diýip talip urrun berdi. Ene atalarymız barby fevral aýyny Türkmenistanyň döwlet banklaryny okuw jaýymyzyň töleýleri bilen bagly bank amallaryny ýerine ýetirdiler. Ýagny ene atalarymız pulumuzy banka tölediler ýöne Türkmenistanyň banklary özlerine tölenen okuw töleýlerimiz ýokary okuw jaýynyň hasabyny henizem geçiren ok diýip olaýtdy. Şeýlede okuw çykdyjylarynyň möşberi barada gurrun eden talip jemi 1 ýyl üçin $1800 tölemeli. Birinji ýarym ýyl üçin $900 töläpdik. Indi ikinji ýarym ýyl üçin $900 tölemeli diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Özlerine berilen soňky möhletiň 1-nji maýdygyny ýatladan talip türkmen banklarynyň alan Visa kartlar boýunça dowam edýän bökdönçlükleri de deýip geçip, olaryň käwagt işlese köplenç işlemeýändigini aýtdy. Kazan Federal Uniwersitetiniň Naberezhno-Chelninski institutundan adynyň 32 türkmenistanly atçisleýän ediler diýip talip maglumat berdi. Agdalýan ýokary okuw jaýynyň resmi web saýtyna Orfeýetiň viza talap etmeýän gyda ýurtlaryndan gelip okuyan talipleriň okuw töleýleriniň möşberiniň üstümizdäki 2018-2019 okuw ýylyny Russiýa Federasiýasynyň raýatlarynyň töleýän töleýleri bilen deňleşdiriljekdigi bildirilýär. Türkmenistanyň ykdysady sygynsyzlygyň ýetilmegi bilen soňky döwürlerde daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen talipleri okuyan ýurtlaryny maliýe kynçylyklaryna sebäp boldular. Ýatladyp geçdik, mundan ozal has takygy fevral aýynyň 2-nji 10 günlüginde Ukrainada okuyan Türkmenistanyň talipler türkmen banklarynyň alan kartlaryna bar bolan maliýe serişdelerini bankomatlarda nagdlaşdyryp bilmeýänliklerini aýdyp habarlaşypdylar. Biz kartymyzdan düýbünden pul çekip bilemiz ok. 10 günden bäri günne pul çekmek üçin banka wariaty ýöne bankyňyza jaň ediň diýilýär diýip galagoply ýagdaýlary başdan geçirýän türkmen talipleri baryp fevral aýyna habar beripdiler. Şeýle-de aprel aýynyň başynda Belarusyň Döwlet Medisina Uniwersitetinde okuyan türkmen talipleri Türkmenistanyň ýurdun banklary arkaly uradylan okuw töleýleriniň Belarusdaky ýokary okuw jaýynyň bank hasabyna wagtyna geçmeýäni üçin özlerini okuwdan çykarylmak howpunyň awanýanyny aýdyp maglumat beripdiler. Şonda biziň okuw töleýlerimiz 20 fevralda Türkmenistanyň banklary geçirildi ýöne türkmen banklary bu töleýleri Belarusdaky ýokary okuw jaýymyzyň hasabyna geçirmändir. Uniwersitetimiz töleýleriň 1-nji aprel üçin geçirilmegini talap edipdi diýip Türkmenistanly anonim talip gurrun beripdi. Şondan soň aradan 2 hepde olay wagt geçen soň apreliň ortalaryna Orfeýetde okuyan onlarça türkmen talibi bir meňzeş kynçylyklary başdan geçirýänliklerini aýdyp gizlilik şertlerini habarlaşdylar. Belarusdaky we Kazandaky taliplerden tapawutlulukda olar esasan türkmen banklarynyň alan Mastercard bank kartlaryna bar bolan pullaryny nagdlaşdyryp bilmeni kösenýänliklerini, munyň netijesinde maliýe kynçylyklaryna duçar bolýanlyklaryny, hatda şol sebäpden okuw töleýlerini töläp bilmeni özlerini okuwdan çykarylmak howpunyň awanýanyny aýdyp çykyş edipdiler. Daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanyň talipleriň sebäp bolýan maliýe kynçylyklary 2017-2018 okuw ýylyna has ýetileşdi. Döwlet resmiýetleri öňe sürilýän kynçylyklary ikrar etmeýär. Türkmenistanyň döwlet ýetiligindäki media serişdelerine de agdalýan kynçylyklar barada dil ýarylmaýar.